Ceren, kavmiye adayla. O ya söyledim neyle? Ha, kavmiye. Siz son kuvatta has kuvaydınlar çıkarıp başladınız. Şun sırrı nämedi? Şoň sırrı ýaşy men pikirimçe şu atky soňky çykarýan aýdymlarymyň hemmesi awtory Mekan Kakaýevda. Mekan kakay. Ha. Aha. Onu sözlerim Anemiret Gurbanow. Ha. Men şol ikisi bilen işleşmek men özüme de bir hilek Gow dermi? gowy. Onda bir kilik. Ha. Bir hilek gowy diýjek. Düşündüm. Söýmeli dälmi? Şu aýdym hakykatdanam sizin muşsaklaryň siz söýmegine bir sebäp boldy. Biziň hem ýa şu Elis Production studiýamyzyň işe başlandy öwrünip birinji klibi. Klipim 1.200.000'dan gowrak prosmotr aldy. Indi şu klibin şeýle meşhur bolmagyna, şu aýdymyň şeýle meşhurlyk getirmeginiň sebäbini nämeden görä? Ýaşy ilki bilene nesibeden. Ha. Soňam sizin ýokary derejeli işiňiz ýaşy şu Elis Production komandasy. Aha. Sağ. Soňam şu ýerde Mekan Kakaýewiň Aýdymy. Ha. Hemem şu taýda men öz ýerine ýetirjiligim ýerine düşdüm kädi. Ha. Näme üçin nesibe diýdim ýaşy? Bu klibi aslynda biz birinji tapar düşürdik. Bu klipi sakladyk. Ha. Bir ay düşürdük öyle Bir ay bilen mi? düşürdük. Nime Balkan welaýatyna gittik. Çölle düşürdük bilen Garagymda. Ondan sonra şäherde düşürdük. Sonra mäjitler, mebiller öýüne düşürdük. Şonça işi etdik, biz onu ýene ýatyrdyk birinji. Kawy por klip ýatyrly, Tutuş aktyorlar ýatyrly. çalşyrly, Aktyor çalşyrly. koýunak eýneşikler Eýneşik ütgüdürli. çalşyrly, ütgüdürli. Ondan soň ikinji tapar düşenmedi. Komandaňam, meňem özümem şu klipden Diýen netijeme çykdy. diýen netijämi çykardyk. Söýmeli dälmi? Şu aýdymyň İnglisçe etmeýdäsim geldi. Edir şulaýdym, inglis dilinde aýdasym geldi. idi şu aýdym gyrgyzça aýtdylar. Ho. Özümden ruhsatly aýtdylar. Ýöne o sen de ala aýtmaňlar. Hakykatdan gowy aýdypdyr. Çıktan oğlum ya, bakıylıklar. Bağışlar. Indi şeyde sonra jer. Indi siz şu meşgul kalan başladınız ha. Allah'ın devam oldun. Indi Begen Şarif. Bego Can diye. Süleyman Uşakov. Espiter diye. Begmurat Anamurat. DJ Bega. Şükür adının gıyfı görünüşüm var. Siz şu arada pikirlemedin mi? Taçın Ceren Khanazar var. Bir Jerry. Ya. O da nana nokla yaşa. Pikirle koy ya. Hiç hili fikir neme gödöme geldi. Ceren Khanazar familya adım uzunna. Atıdı. İndim ütkötçek niyetimde yok. Yok. Näme diýip bolardy? Eger diýen bolsa näme diýip bolardy taçyn? Ceren Khanazar. Ceren bolanok diýdiler. Hiç daha gödöme getirebilemek yaşa. Ine ýangyňyzda dene, öýlämi? Ýüzüňizde de meňden ma halyňyzdan ma öýlämi? Ne Ödüm kimi diýäými? Kerim Haly, Rüstem Haly, Ceren Haly. Ola oturma ya. Yok. Ola. Ine men neşeýle dur. Ýene 5 ýyllar özüňizi nerede görýän? Yine 5 yıllan. Hawa. 5 yıllan gaýnymda var ya. Dajet no. Sungatda nerede görýän? 5 ýyllar. Sanatda ýaşy arzularym hasyl bolsa, edir şu atky derejemden ýene de 5 basgançyk ýokarda görýän. Nesip boldy. Näme üçin her gün bir aýdym döredip bolýan döwürde ýylly 1-2 aýdym döredýän. Azam. Sebebi dinlenmeklikden gorkadym. Sebebi hem aýdym kän çykaryp bolýar. Aha. Gatken. Ýöne Çykaryp bolan. çykaryp bolan. Dinlener ýalaýdym gözlerini bolýan. Şonu çykarmak kyn bolýar. Ýa şu Elis Production bilen soňra çelli diýip hakykatdan bir gowy aýdym döretdiňiz, şoň klipin üstünde işleýäs.
Doğru mu? Sen pikirinçe soňuna çelli, söýmeli dälmiden gowy çykarmy? Ýaşy Mene anana 3 milyon prosmotra garaşýar. 3 milyon. 3 milyona O garaşýar. rezultat alyp bilsek. Nesip boldy. O görler toňaşasa görler. Hemem bizim studiýamyzyň iň gowy iş bolar diýip ataýdy. Nisip bolsa. Menem şoňa garaşýar. Şu wagta çelim näçe kliýiňiz bar? Şu wagtda çelli 3. Şu wagta çelim 3 kliýiňiz bar. İlkinji kliýimim Şahitlyk Sopiýew bilen düşüpdik. Tanty edaýlymyn. Ha, Ondan soň Kavija. kavidi. Ondan soň ýaxşy şow. Düşündüm. İyi şoğuluk getirenim 3. kliýiň. Hava. Durmuşa çykanda. Haýta aýdym sen aýtdyrardy. Esa aýdym sen. Tarahyda mandyrdy. Gıylardan haýta aýdym sen goýardym. Seyret wagtlyjy. Şoňa goýardyn ha? Ne diýip durmuşa çykan soňra ýani ýoluşmyzda ne kim diýip dönerdiň? Hiç o nefs var o pikirlen. Pikirler görmedimi? Pikirler görende näle bolar? Pikirler gör. Nima üçin men gelin may diýen. Gelin may diýen. Gelinim ay, Gelin bay. bay. Gelin may. Godel. Gowdar ha? Ne üçin diýen? Toyun puly gadan ýanjak şonu durýar da gelin may bolýar. Onda men pul aljaklarynda gelin day diýen. Boy. Ha bermejek onda gelin hay diýen. Hay. Gaty gowa bolap, kapy gidip durar. Gidip dur. Ana o wagtda gidiyor sen sroç proje gelin vay bolýar. Ha. Şimdi Adam näme datdan gorkdun? yıllarım çaktı. Gorkýarmy? Näme Şoň yatamam. Yıllarım çakaydı. yatmaýan ha? Yok. Ona Martda da yatan ha Nowruz gabatlarda o wapşe aýagsyn ha? Yok, kerak men uykuda kan dadeden olmamakma. Edip oya wagtym dadese yıllarım çaksa yatylem. Korku bolýar şoň mende. Yatylem. Be. Şu yıllarım çakanna adam ýany dip gulagymna galypdyr çağıramna. Şu adam ýakýamyşyn. Ýana Kim ýakýady? Şu yıllarım ýakýamyş. Yıldırım adam şey Bilem o çağıramna şoň şey diýerdiler bolan. yumurtka çakanda elin ýakýa diýip bolamydylar da. Yıldırım çakanda adam ýakýa. Vay. Niýde tapýan uğurlar jerer. Goýlar. İň söýýän hereketiň näme? Çalaja ýalar ýara adam. Näle düşündirler? O değil. O değil. O değil. Bu bilen ýa on ýa diýişiň görkezmeli. Çalaja görkez. Şeýle mi? Ha, inandyň aýdan şeýle. Aýdan şeýle. Ýaş. Ne? O değil. Şübe. Şübe. Yok. İşte. Şeýle. Çalaja ýalar öyle mi ýaşy? Yılgırtıp öyle olarlar da. Ken yılgırmak hakda pikir edemdik, yılgırtmak hakda pikir edemdik. Karışman okan. Ceren, pıran dedik yürüğümü bir kili sartırarak ýagdaýa getirýär, şonda näme diýär? Birden yürüğün ilindirýän ýagdaýlar bolar. Baharım gelýär. Gaharyn gelmekde bir kili tiskindirýär, şonda näme diýär? Tiskinýän başga näme diýär? Hiç de aýdama. Durýan ha? Durýan. Ýöne içimde kendi atlıp geçiyor. Ona etme. Надя, Эй, Надя, спасибо тебе. Bana ne lazım evet ya? Beytmeler, korktum ama. Toyda sen ayratylar näme Tanıtım şovğunum. Aljarap, on ýara dat ýok. Hiç iyi yok.
Men toya bardım, men durup bolana. Gaýdýarmy? Ýa. Tank edýän. Tank edýän. Şeýle edýän. Hiç ýere durup bolana da ýaşy. Adamlar Bence bolyan arasynda. Bolana wa. 1 saat toy barsaň, şoň 45 minut tank edip bilýän. Edi bilýän. 5 minutdan girende toy edip tanamaşaň, 5 minutdan hataplaş, 5 minutdan gaýdýan. Doğru dämi? Ya, Bilin şu. toşda, ha? Bilin. Düşünmem. Ana demek 1 saatlyk toýda aýdmatyrjak bolsa, 1 saat 15 minut görüşmeli. Ha. Ay ay ay. Klipde näme görkezseler goýra? Oğdanlık. Oğdallyk. Oğdan yerler. Ödümüm oğdan olsa Hawa, şonda közençlik çekýärmi? yok. Sebebi bizim yurdumuzdan ähli yer oğdan. Hiç hil kötünçlük çekemiyor. Dağ diýseň, dağ bar. Dağ. Düz diýseň, düz, çöl diýseň, çöl, deňiz diýseň, deňiz. Oğdan imaratlar diýseň, Ha. studiýamyzda klip düşürýär ýa-da aýdaly reklam rolikler ýa aýdaly ýaşlarymyzyň söýük hekaýalary ýa genlaljyda da oğdan yerler genlaljy şey aýlananda düşürýär ha. Ha. Her sapar gengalýar. Ya. Şeýle gözel ýerlerde öğretip berýän hormatly prezidentimiň jany sag bolsun. Arkadaky watanymyzda diňe toý bolsun, bayram bolsun. Hava menim şu fırsatdan faydalan. Hormatlar kadamada köp sağ olsun maýdyan. Jany sag ömür uzak bolsun. Jeren owadan ýurdumyzda, owadan aýdymlary döredip, owadan toýlarymyzda, owadan mihmany öňünde hyzmat edip ýaşamak nesip etsin. Sağ olun. Jany sag bolsun. Size üstüle verdi ödeyen ahli komandamda.